O hojuluk toplumunun binasynyň eýwanyna ýaýwananylan sergi, ýurdumynyň tebigaty gorumy ulgamyna ýeten sebäpleri aýdyn şöhlananyrdy. Bu ýerde watamynyň awadançylygynyň we güllä besişiniň bähbidine durmuşa geçirilýän giň gerinli durmuş ykdysady maksatnamalaryň hemde ekologiýa taslamalaryň başyna başlaýjy gahrman arkadamynyň eserlerine aýratyn orun berilipdir. Ýaglananlar hormatly prezidentimiň daşky urşawy gorumy ulgamynyň işgärlerini we ýurdumynyň halkyna iýberen gutlugyny ul ünslendiňlediler. Gutlugda belenşýäli, ýurdumyzda anyp balyan döwlet ekologiýa syýasatynyň esasy maksady tebigy baýlyklarymyzy ýerejeli peýdalanmakdan, ösümlik we haýwanat dünýäsini baýlaşdyrmakdan, öýelgoşly gaýtanylmajak gözel tebigatymyzy aýawla saklamakdan, ony gelecek nesillerimize has we gözel görnüşde ýetirmekden ibaratdyr. Häzirki döwürde daşky urşawy gorap saklamakda ata-babalarymyzdan gelýän milli däp desturlarymyz has etilýär. Umumy meclisdäki çykyşlar hormatly prezidenti bilen başlangyna durmuşa geçirilýän milli ekologiýa syýasatyna, UNESCO bilen hyzmatdaşlygyň esasy ugurlaryna, daşky urşawy gorumy ulgamynyňky kanunçylygy kämilleşdirmek boýunça alınıp bolýan işlere başlandy. Çykyş edenler tebigaty aýagly çemilleşmek babatda gadymdan gelýän däp desturlarymyza laýyklykda ýurdumyzda daşky urşawy gorumak, tebigi baýlyklary rejeli peýdalanmak, ýaşyl ykdysadyny ösdürmek boýunça maksatnamalaryň çärelerini durmuşa geçirilýänini belediler. Hidrometeorologiýa ulgamyna hadarlyka döwletleriň hyzmatdaşlygynyň esasy ugurlary, daşky urşawy gorumak boýunça halkara alalaşyklaryň ýerligileri bilen baglykda metan gazynyň zyňyrlaryny adatmak boýunça görülýän çärelere möhüm ähmiýet berildi. Türkmenistanyň ähli metan boşnamasyna goşulmagy ýurdumynyň häzirki döwrüň möhüm güýpelerini çözmäge jogapkärçilikli çemeleşýäniň aýdyn güwätidir. Birleşen Milletler Guramasynyň Türkmenistanaky hemişelik utgaşdyrjysy Dmitri Şlapachenko öz çykyşynda burada Türkmenistany anyp bolýan işleriň hemmeler üçin ekologiýa durnukylygyny tarap möhüm ýardam etmäge mümkinçilikdigini bellidi. Häzirki döwürdäki özgertmeler hökümet idaralary, ýerli jemgyýetçilik, akademik işgärler, hususy düzümler aýratynda ýaşlar bilen ýakynan hyzmatdaşlyk etmegi talap edýär. Ýewropa Birleşiginiň Türkmenistanaky wekiliyetiniň ýürüýte taslamasynyň utgaşdyrjysy Borislav Dimitrov biýedurlygy gorap saklamakdan we tokoý zorluklaryny döretmekden başlap, energetika pudugyny diversifikasyýalaşdyrmagy we suw serişdelerini aýagly peýdalanmagy çenli, howa hemde daşky gorşaw bilen bagly meseleleri çözmäge ýurdumynyň gatnaşmagynyň ähmiýetini bellädi. Şeýle-de Ýewropa Birleşiginiň degişli ugurlardaky tagallaalary gollamaga taýýardygyny ataldy. Sonra maslahat ýurdumynyň owa hojalyk toplumynyň edara binasyna Türkmen Owa Hojalyk Uniwersitetine hemde Daşary şäherindäki Türkmen Owa Hojalyk institutyna geçirilen 3 bölümde öz işini dowam etdi. Daşky urşawy gorumak boýunça halkara hyzmatdaşlygynyň esasy ugurlary atly bölüm tebigaty gorumak ulgamyny Türkmenistanyň hyzmatdaşlyk Birleşen Milletler Guramasynyň aýlyk we Owa Hojalyk Guramasynyň migrasiýa boýunça halkara guramasynyň ýurdumyzda durmuşa geçirýän taslamalary bilen baglanyşly meseleleri öz içine aldy. Belenşäli ýurdumynyň Paris alalaşygyna goşulmagy bilen bir näçe milli maksatnamalar kabul edildi. Metan zyňyrlarynyň daşky urşawa ziýany täsirini aratmak we soňuna çykarmak maksady bilen umumy döwlet ähmiýetli çäreler durmuşa geçirilýär. Şeýle-de Parny garalaryny hemra ara gatnaşygy arkaly gözegçilik etmekde Ýaponiýanyň Chugo Uniwersitetiniň hyzmatdaşlygyny gelejegi Merkezi Aziýanyň we beýleki sebetleriň çöl ekologiýa ulgamyny dikeltmekde biologiýa durulukdan peýdalanmaň ilmi esaslary barada çykyşlar dinlendi. Şeýle-de Türkmenistana alaja gaplanlary gorap saklamak boýunça alınıp bolýan işleriň oňy netijeleri barada gurrun edildi. Durnukly ösüş maksatlaryny durmuşa geçirmekde ekologiýanyň orny atly bölüm sugoruşyň innovasiýon usulundan peýdalananyna, ekologiýa täsirleri öwrenmek meselelerini ýurdumynyň biýodurlygynyň baýlaşmagyna altyna Türkmen köyüniň ähmiýetini öz içine aldy. Şeýle-de ýaşlaryň ekologiýa medeniýetini ýokarlandyrmagyň möhümdigi barada durulyp geçirildi. Belenşäli häzirki döwürde degişli ulgamda üstünlikli durmuşa geçirilýän milli strategiýa, Milletler Birleşiginiň durnukly ösüş maksatlary hemde dünýäniň ekologiýa ulgamyny goramak boýunça aýra goýulmasy wezipelär bilen sagaş tutuşýar. Aralyaka sebitiniň ekologiýa ýagdaýyny gowlandyrmagy meseleleri atly bölümde Aralyaka sebitini biologiýa durullygy gorap saklamakda. Döwlet tebigy gorakhanaryň alyp barýan işleri, galofit ösümlikleri ösdürip yetişdirmegi şorlaşan topraklary özleşdirmekde ulanşy ýaly ugurlar giňişleýän arap maslahatlaşyldy.
Dörlü yerisi we ösümli goruny anyklamak arkaly uzak aralykdan barlyklara geçirmek boýunça tehnologiýalaryň sany ulgamyň ösü bilen gözegçilik alyp barmaga, biýodurlygy gorap saklamaga gönükdirilen milli meýnamylary gysga wagtyň içinde işläp taýýarlamaga ýardym edýänligi bellenli. Maslahatyň ahyryndakylar hormat prezidentimize ýüzlenmek kabul edip, onda daşky urşawy goramak meseleleriniň hemişe üns merkezinde saklanýan üçin çuňur hoşallyklaryny beýan etdiler. Hemde tebiýat serişdelerden rejeli peýdalanmak, watamyzyň daşky urşawynyň gorulmagyny netijeli işler alyp barmak üçin öňde goýulan möhüm güýpeleri üstünlükli çözmekde ähli tagalarlaryny gaýrylmajakdyklaryny ananyrdylar.